Bagtyň bolsun doganym. Allahan hiç wagt hiç kim bugüňe degmesin. Ýalňyşyban biri bar nirde söýleýän bolsaň, sylanýan bolsaň, şo taýyp gitdi ýaýtalar. Arkaýyn ýylgyn. Şo taýyp, şo taýyp. Zok dekor yerlönim ha? Hawa dogan yerlönümdir. Kakazanyň maşin maýbul. Şu taýda bir öňümden çykma bersin o. Näme boldy tersleşdiňizmi? Ýok, la 2-3 gün mer almasamam zaň edip ýürege düşýär. Önüň berk bolmak üçin özümiz gidip ýöriýte Italiýadan öwrenip geldik. Ine şol ssenany eliňizde paltalwam çapyp döwüp bilmersiňiz. Yo nan. Men gowy atnaşan dostlarymyň maslahaty bilen geldim. Ýekejemit. Bolýa. Akmarat, salamu aleykum. Oho, kakajan, wa aleykümselam. Bamay sen? Ay balay. Tuvaleme remonda başladyňmy? Hawa remonda başladym. Näme sana bergin bady remonda etmellämi? Özüm betinden göz edip edýän. Bamy soragyň? Akmarat. Ha, we. Ay hawa remonda başladym. Sana da bergin bady welin. Goýa şu senden pul soraýanmamy? Arada jaňatmaň musea howlynyň daşyny dekorativ etdirjek bolýan. Senem remonda başlanyň eşitdim, maksat soraýyn diýdim. Pulun bassa ýok, arkaýyn ulan. Gerek wagt töňüregimden soraryn diýip öňe aýtdym. İşlem uğruna bolsun, görüşürüz. Bolýa sag bol. Baksan eden bir adam pakir pulunu soracak mı kadip alan okta. 2000-nji ýylyň orta aýdymlar. Hit bolan aýdymlar, akşamynça diýen. Bolýa. Diň aýdym adam ýa-da aýdym şeň adam hemmesem ikisini bilmeli. Bilmem aýtmaly. Bolýa. Корни. Aýdym. С днём рождения, Вика. Me hemmekşen bilýär, me. Başta fena öýüme, onsoň Näme? Näme? sen bilgeçi diýdim. Ben şu gruppaň adyny dogry aýdyp bilen Aýtmaly. Zatem. Zaçem a gruppaň adyny näme aýtmasaň bolany? Azıcık ýalňyşrak aýtsaňam bolýar, ra bildim dämi ýöne? Bildim. Aýdym ady. Zatem. Bolýarmy? Bah, sen 3 bolun, bir bolun. Biz karabliki. Duma? Big Five is Sokolov musun? İndiron. Biz. Aydım çiğnem bilmeli, aydım ağrından bilmeli. Cleveland'a mı aytacak? Suudi Amerika. Ne? Aydym ady biri ýok ki, gruppaň adam Nikita. Şomra. Şun gruppaň adyny bilmersiň diýip goýdum o. Ulan biz de ama
Neme Viagra bir Konstantin'ci. Yani yıllarca. Viagra ne yapıyorsun? Aydın adı ya o. Ağzı da. Bu Hoş niye şey? Ha, нема. Завтра дойди. Чем выше любовь, чем ниже поцелуй. Давай. Ne? Reklama mı ya? Yok, başla. Ay aman şey. Школа. Школа. Кмайдя. Школьный двор и смех подружек, самый чистый, самый звонкий, и бегут под теплым лужам. Ну, тогда подсказка. Групpa Школка, değil mi? Şkolka. Школа, değil mi? Bilemem, değil mi? Школа, я скучаю. Любовная история. Группанın adı Любовная история mı? Братья Гримм, ресницы. Горям гон bir аккорд. Nima ya oğlum? Слух вышли, слух. Doğaydı mı? Tuyu tu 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 tu. Bilirim ki ne? Bilmiyorum. Bilmeydi şunu. Yani yaman. Gitti lan ne bir şey edip çekinmeli mi? Peki bu yanaydım ben. Uyuyordum sonra. Da. Sarı. Ben. İkisinin bilemem. Adının. Bilmiyorum. Китай, осень. Осень, уже 15-й раз. А ты еще не любила. Осень, уже 15-й.